Hormatly adamlar, Xitayda Türkmenistan'ın prokuraturasının yolbaşçıları, vilayet prokurorları, şehir prokurorları, İçeri İşler Ministerliğinin diğerine o işlerine katnaşan tülçüler, İçeri İşler Ministerliği yolbaşçıları, Hadiyetin yolbaşçıları, Adalet Ministerliğinin, Milli Hofsuzluk Ministerliğinin duşunu yaşayacağız. Bu duşun yolu sırasında Bilyen Mırtama Türkmenistan'ın yonkü prokuroru Atacanova bana hat söyleyici tutup pensiya koyvermeye kahiş etti. Benimki doğru fikirlendim bunu pensiya koyvermeli mi koyvermeli Gözüme 6 ay bundan mümkürlük gitti. Kurbanı Tengri'ne prokuror hükmünde kâvir meseleleri uzağa çekiyor. Kâvir meseleleri artık sorular edip, doğun kardeşlerini, öylerini okup, kâsinden bir tapanlarını konfiskasyon edip, baş işi giyin edip, şu yerlerde de adaleti bozan yerler köp bolupdur. Men anladım bunun şunlarrak varlığını. Konkuvattaki yap başladım. Kurban Muradov'un içinde de, Saparov'un içinde de, Yaşnadarov'un içinde de, Veliyev'in içinde de, olar haramlık edenler, olar doğrudan devletin emlakını opurup, ulu eğleyen devlet orunlarından peydalanıp, köp devlete ziyan getirdiler. Şoları dergemekte, bağırlamakta ben hem işi fikir ederdim, Kur'an gibi özü mıngali yolbaşçıları sonra edip içini bilip, kemçilikleri tapıp, cinayete çekip, kadiyete geçirip, kadiyete öz tarafından seyredip, arkında Milli Hukuk Ministerliğinden ağzı geçiyor diyen bir fikir ediyorum. Son, bana köp haberler geliyor, özü çözenek, bunu Formasarı Povşukov, Forova diyen dergiyen tülçüleri var, özünün ayretiyen 4-5 tane. Olara görkezme veriyani, saylama tülçüler. Şolun üstünden ulu haramlıklar edip, aklı sığmayan işler ediliptir. Açaçan özü paralıp başlaptır. Açaçan özü adamları şu 4 tane özünün tülçüsü bilen derine oyu verip, zorluk bilen günahını boyun almayı talep edip, para alıp, o paran bir bölüğünü tülçüler alıyor, bir bölüğünü bana veriyorlar. Men beyle prokuratura uğruna bir dünüşte vardır, merkezi divanına deyip fikir etmeyedim. Tülçülüğün gördüsem, hem desem haram. Olurum alan pulları, gömen pulları, alan zayları, maşinleri, iyilin önüne, hem işteşlerin önüne eden cinayetleri. Sokmattı giyinre diyez. İçeri İşler Ministerliğinde de, Kadiyet'te, bu tayda da bir dönüşükler var. Hepte de bir kadiyeni işten kemçilikler verilse boşatıyat haramlık eden şey. İçeri İşler Ministerliğinde de yonkü haram edip verenler var arasında. Bunlardan birleşip prokuratura bilen haramlığı biledip başlaptırlar. Toparlayın, öz hukuk korumalı devlet idaralarına
hukuk koruman yerine cinayeti döredip, cinayetten peyda görüp mesiyas yaptırır. Oturun kingdem. Prokuraturda hadan bir ulu orun tutuptur. Vilayetin prokurorı o ne ayıl oluyor? Deyasaltı zayaşrıvattı, masinleri, Mağtumul Ovası'na, Akbuğda etrafına, suğun boyuna, köşk salıp şotaydı açarı, cüzünü aklap, şoförün adını kurup, içine kurnap, yengilrak geliyen kıyırları ertip şotaydı metli edip veren, par alıp, köp yıllap, kurban müyün kömekçisi olmuş işleyen. Akıllı tuğanak bir Türkmen oğlanı, yaş 32 yaşında. Ya da fizdaki bir topar, men düşünüyorum ki bir adamın aklı olsa, adamın bir felsefesi vicdanı olsa, Hudaydan inanýar mı da korkýar mı da onun aly günäni edip bilmeýärler. Ne Kurban Bey'in hemmesine de şeyler ihtiyar veripdir sülçülerine. Yaş oğlanlar. Ahmedi Kuvanlığa, Derinov bölümünün başlığı, prokuraturada. Hemmeden bilýäňiz şu haramdyr. Maňa da gulama etip başlady. Şondan soň men Kurban Bey'ini kaýap başladym. Şuna 3 milyon 700 bin dollary eline verip, bar Lebaba gitti şotaydı yığışır gömük koy. Son gerek olanlarını prokuror ediyor şunu. Kurban ediyor. Hey ol akıla gelen zatlar o yüzüne gelip dur. Gidip ba Milli Hopsuzluk Ministerliği prokuratura böyle ki işlerine varlanlarına pulum da istiyorsun gömülün. Neme akıllı adam bolsa prokuror. Neme yetenek Kurban Bibi. Ne hil oluyor bu atlar? Hey. Barlan işine de para alıyor. Şu doğrun arasından özünden pullarını alıyor. Daha şeyler malumatlar var. Metbuatta da peçadenin bu malumatlar ben kaytaramadı dilim var nasıl mı? Veli'yi tuttular, Veli'yi derin yerler. On kömekçisi Murad'ı derin yerler. Öldü, satılçılar bilen. Efendim, Nabdavod'un gereklerini derin yerler, kemçiliklerini açıyorlar, alan paralarını, haramlıklarını çıkartıyorlar. Ama şu tayda şolordan paralı bilen prokuror Kurban Bey'i. Şolordan para alıp bırakır. İşini pedeldeyin, nakazani nadaldeyin. Neyme prokuraturdakiler bilen aklı şunu, bilyendirler. Doğru bu son kuvatta birazcık Kurban Bey'i deyip bana her bir derine udamına söz verip kabinet ministerde men bir öz soru edip, öz derine girişen deyişe diyeyim, onu edip verenlere başka bir de yöne barıp yazısını yazıp İzde canatlenmeyin işine yâlı, akşam canatlenmeyin işine yâlı, deyin şunam, ruhunam ve işler deyip görme. Ata ondan ne varsan prokuraturan sülçüler Şağlı'yız, Avdiyev, Kurbanov hemme de atacağından tavsırı boyunca Veli'nin 3 teyfinden çıkan 9 milyon Amerikan dolarının 600 bin dolarının özcüklerini oraya hey beyle de derin uçu var mı? Şunlar Kurban Bey'e ertip veriyorlar. Ne hemen yetenek? Ben bir yere 3-4 yıl bunu zayin elinden aldım, maşinle aldım, antiştin işlerini arasında deyip şimdi yine Kur'an zayin o tayda öyüne varsalar ayrılandan son öyüne taşoğdan 2 tane iş yeri yöne hizmetkar edip alıptır 2 adım beyni. Özünün santexniki var, özünün elektriki var. Alan mallarını, konfiskasiyadan malın bir toparını özüne alıp, 3'ü de olay sıkırı var, onun 2 tane esfere baktırıyor. Kanun nerede? Kim kanuna nerede yaşaydı? Geliyen arzalar
Beýdünlikler barada prokuraturada käbir beýleki hukuk boýan idaralarına akyl etganaga näme diýetler beýle cinayeti işini özleri edip tutulmadı diýelim bike. Men alan hattamyň ýerine bir adam ýerýär. Ýöreginden ýerýär. Prokuraturan edip berenini, ýollaşylan edip beren zatlaryny. 4 ýyl baýda kadyp diýip Aşgabatdan. Olay diýe tere dawatda 18-inde bu Türkmen maşaýyna bir topar 10 tane ofiseri, 19 tane harby adamyny azatlıkdan mahrum etdiler diye. Terek boýunça. Bular arasynda 2-3 tane günäkär. Afganlar näme şüphe edýärler diýip sorýar. Men muny barlatdym, näme şüphe edýäm? Ay, umumy kemçilikler diýip bular dıhyalar türme. Näme gorkujak? Ya şol efgerleriň agdaryna alyrçak bolýarmy? Ya hökümet bulary şeýler bek tutýawan günäsinden basýar diýdirjek bol, näýler töretjek bol diýen lazımmy? Näme urwany bunu beýle karar çykardyň? Şol 2 tane adam günäkär bolup türýekden şolar taklandy, galany boşadyň. Şunu ertir. Näme beýlip biz öz halkymyzy horlaýar? Sen o näme şey edýän? Sen şu taýda seretde peýda bolajak bolup edýän. Ben näme peýdadygyny bilemek. Orada sene aýdaňak, näme şey peýda? Ofisерlerini boşaltdyrýan, bastyrýan danym gelip ýörüň arkaň. Ben saňa da diýdim ha. Näme bol? Ay ýok ýok özüm seretdik gelmol. Men bir topar azarlatyp geldim, azarlatyp ýerýän zatlary Gurban sen marada iň erbe söz var. Hakady işläň dedi. Taratdy işläň dedi. Welayetdi işläň dedi. Parar gelipdi, haramlyk gelipdi. Böyle şu wagt geçipdir. Bir gerek bir sen tuttuk hem bir adyny jaýyny ýyktyrdım ol, 2 taş jaýyny şu berdi. Soň ýene aňyrda guran jaýy ondan muly. Padwaly bilen onu şeyler derecede edip hyzmatkaryň 4 tane işleyen. Inni bir atları men aýda oturjak gel bir alındatlyň, dorlarlyň, gömenliň her howlup pul çykyp taýan. Näme onu soň alar diýip gömýärmi? Öz işgärleri, şopurnam, kıydınam, giyevsinam, santexnikam haramlygy görüp durupdyň. Demir karopkalary salyp puly göm tejenne daş garnaşlanda olarda bularda ýaşaýan ýerinde daşrak bir ýerlerinde olar hemmeni şol adamlar etdirýän sen. Giyewiga, kıyga, iki giyewiga olaram haram ýollarny görüp durupdyň. Köp ýerde firmalary zatlar ýapdyran bolup soňul giyewlerini berip oradan pul alyp gaýtdyrýan. Hemmesine dernuda bar. Hemmesi bar dernuda. Däderine prokurator men söz berýän gün hemmesine gaýtdylar. Şunu Allah'tara nähil edip ýürek bilen edýän sen bir sözüňde antijen bolup watan diýip berdiň. Entek bu taýda hemme adamlaryň atlary bar. Maňa diýerler giýsem ýüzüne gelýär. Para men äkitdim otak ondan aldım, bundan aldım, şunu görkezmez bilen diýip. Gyýdam ýüzüne gelýär. Şu meni iwerdi, şeýtdi, beýtdi diýip. Şopram ýüzüne gelýär. Suarşygam ýüzüne gelýär. Inni ýerine oturduk tejenne rahmet ýoluna düşeňde şu taýdan haramlyk gelipdi. Bilýärler ýarýandy. Men şu şeýle şutyň arasynda gelenim sebäbi prokuraturaň işgärlerini aýtjaklarym. Ol hemme cinayetleri açmakta edilen işler köp. O taýda söz ýöne araňyzda
Anlar Nurniýat 70-nji ýylda doğulan Cezayirlilerden birinden 70 000, birinden 40 000, birinden yine alan paraları cinayet edenler yüzüne gelip dururlar. Onun zayları, heleyleri, meslik, adam Ahal vilayetinin prokurori. Kurbanlığı Şağlı'yı Dövran diye adam marlı. Manna da pul gömüptün ama oyununa da. Bıtaydan marda gömüp, levapta gömüp, aşağıda gömüp, sen onu toğunun hasan alacak. 60 yaşap var yani. Ya senin onu son çüyresin deyip diyorsun mı? Levap vilayetinin kurbanı Bahtiyar. Bunlar hemmesi derin oğda, senem derin oğda. Entek üstü açılıp dur. Malın, oyunları, ayttum, allım deyip, alanın yarısını özün alıp verin, oradan ne edecek? 3 tür oyunun var. Ne yer mi ödeyeceksin sen onu? Ya da sıkırlan 3'ü de olayı. Ne onu yer mi ödeyeceksin mi? Kime koyacak bulup gidiyorsun? Kaytıp çağılanım azdırıpsın. Olara minni adam değil. Para alıp verenler sen korkun, ben bilin taş olsa kimden alan hana yüzüne geliyorlar. Tutup basacak bolup kovulap ahırı parasını alayan da işi yapyan aşağıda bir topur firmaları. Hemen derin yaptırlar. Mena sözüm yok sana bir baha vermeye de. Sana bunu beyle bir ihtiyar kanundan çıkmak haysı ağzanan olsa şoňal etmez. Prokuraturan işgärlerini haýş edýän. Täze prokurorumuz Oşukov Muhammed Tularowta adam. Şunu gollap agbyr işler. Näme siz puluňyz azmy ýetenakmy? Vilayetden prokurorlar para alyp berse, bu taýda men bir pikirimçe aslyna okuw ýerine universitede seredilenak. Ulu adamlaryň oglary ýerýär. Tanış işlerinin üstüne şu taýda okudular, ne olanlar. Ay bar şu taýda sen tutulmaryň prokuraturada işlersiň. Sen adat diýmez prokurorlar özüni basyp bermez, ele düşmersiň. Ya içeri işte, ya KGB'de şol haram etjek adamlar şu taýda okuw ýerýär. Men köp batlap diýdim, ýokary okuw jaýlaryna, şu hukuk barýany urdan, ýuridik fakultetlere saýlap bir garamaýan oglanyň, arasda oglanyň geljekde bular doğrudan dursunlar, watanyň gorawyna, adalatyň gorawyna dursunlar diýip. Yok, beýleňe urlaýan bolan bary bir-birinden arkalaşyp, ana okuw torandan men şu taýlarda ýerleşip, anlar Nurniýat, men onu Kurbanyýa näýladım. Ay, bungadan mana görsem biografiýasyny pamoşny bolup işlän. Hemme zat edip beren şuňa. Oturum. Prokuraturan işgärlerini men haýş edýän. Şu egerde şunun gali cinayet işi prokurorlarda işgärlerine ýüze çyksa, ol cezany kanun esasyna derrew kesitlemeli ýöne amnistiýa edilmezden saklamaly bol. Onuň üçin prokuratura işgärleri arasda adamlar bolmaly. Men näçe prokuror başyndan geçirdik şu taýda. Hemmedem söz berýärde soň bir ýyl geçmäke adyp yüzüne çykýa mesligi, yüzüne çykýa jaý gurup, maşinler alıp, heleyler bir toporunu alıp, öýlenmän zatlar Türkmenin ruhuna gabat gelene. Ruhuna. Hudaýa şükür diýip kazananjağyndan işläbereňde bolmaýarmy? Men bir 67-nji ýylda Bigretfiýseken bir prokuror tumaga duş boldum men. Şu taýda bir Vietnamlyň gruppasy mende praktikasyny ýetýär Vietnamdan gelen. Biri elektrik togyna kellerini tokup, birazcık 3 aylap yattı ballisede.
diýle bolgap men çagyryp bir agan prokuror ýaş wagtya seni etşegiňi bilýäsle. Ýöne Vietnam bilen biziň alalaşygymyz ýok. Şuňaly bolan ýagdaýda jenaýete çekmek bar, derňemek barada diýip şoňa gynanýar. Ýöň ýanyna şo taýda girip işleýän bir garamaýak bir orta adamsyny barmagyny agaç kefiýän pıçka tırnagyň ýanyny alanyna salgyp salyp o döwrüň 600 manadyna getirdiýip siz prokuraturaň işgärleri başly işe başlaňyzdy haramly edýär. Halal işleýäniňizi aldyr. Hiç paralamak, hiç bir kanun bolamak, jenaýetden halal şödiýän günäliğini ceza berýän, günäsini boşadýan. Men derňümde hiç kemçilik ýok, goýbermak diýip aýdyp biljeňiz barmy? Galyryň. Men sizi günäkärlejek bolmak, men size düşündirjek bolýan adam bar. Egerde biziň jemgyýetimiz döwletde haramçylyk etse, o döwlet peşe düşer. Döwletiň haramam bardyr, halalam bardyr. Ýöne Türkmenistanda şu wagt soňky wagtda ana içeri işler ministraylar jenaýet ýok. Jenaýet umumy illerde barky jenaýet ýok. Ogurluk ýok. Uruş döwüş ýok. Şu düýün men maglumatlary seredýän hasaballan jenaýet ýok. Ýaşap bilýär halkymyz. Inni nireden bela elýär, bize ýolbaşçylardan elýär bela. Ýolbaşçylar haramly edýärler. Diňe siziň pudaňyz däl, benim pudaň salgyt gullugy. Siz birazcık baharlanmayan adamlar, deriniň üstünde bolan, siz derinýäňiz. Onun için içeri işlerimizde, milli hopsuzlukta da, seret gullugyna da bizim üstler bar. Özüňiz göreşimde özüňiz düzediňiz. Ýatap durursyňyz arkaýyn. Salgyt gullugy, gally önümleri, döwlete dahilli eýsizlik köpräk ýerleri, azy önümlerine, ol döwlete degişli asosiasiýa diýsegem köp zatlary, o taýda haramlyk edýär. Häzir kolhozçylar ýereleri bolup, özleri paýty öndürüp, dän öndürüp, bilýärler kanun bar, kepegem özüniki öndüren buğdaýynyň paýtada da ýağam özüniki, sarunam özüniki hasaplaýarlar, şuýla hatam önemli işleýärler. Düýmäge bir aýdýa taşyda bir hususy eşlikde yer alan 204 milyon ýerdeýjaly diýdiler. Ol adamlar ordu etmeýär onuň. Olar halal zähmetden ýaşaýarlar. Türkmenistanyň köp bir şeyler şoňa geçdi. Neftçilerin ýanyna gitdim. O taýda garamaýaklar ordu edenek. Nefte öndürüp skvasyna diýişýärler. Günüň jozlamasynda da, sowukda da. Neft gaýda diýişýärler da botda da. Adamlar ak kürekle işler. Yol başçıları, gödükçülük edilen ak yol başçıları haram edip başlayan. O taýda da gelip taşar yurtlar, ya da yerli özümüzün telekeçilerimiz barıp, ardancı önümünü alıp, kummadrak başlayan devletleri satıp, şeýdip devlete şikayet etirýärler. At düzgünü var ýyly, bir jansını satmaly. Şuňal yerlerde ona düzeder aýbyny, bilýän aýbyny ýok edýär. Şoň üçin size ananýan men, işläp bilýäňiz. Ýöne balyk kelleden şüýler diýişýär, Gurbanlydan maşlapdyr, size men görýäňiz ony. Şoň üçin eliňiz sallak edýäňiz. Eger welaýatyň prokurory para alyp beren bolsa, mesle edip 3-4 tane heli bolup maşyny agyrdyp her hil maşynalar gapysyna duran bolsa, isler öýle baryp bir gün teyip çekip beren bolsa, size ondan eliňiz goýar. Ve dünýede edip bolýar eken, hana başlyklama edip berdiýäňiz. Meniň aýratyn talabym vilayet prokurorlaryna, etraf prokurorlaryna, şäher prokurorlaryna, Türkmenistanyň baş prokuroruna we sülçülere,
siz halkın hizmetindäki adamlar. Size 5 ýyllyk bir arasy işleýän ondan özüňiz öwrenirsiňiz. Şo meseleler häzir şaýda içeri işler meclisiniň tülçüleri otyr. Milli howpsuzlyk tülçüleri otyr. Hemmäňe degişli olanlar. Haramlyk etmek ol hiç adam peýda berenak. Haramlykdan ýa-da pullun doýany ýok. Ol türkmen käwat özüne aklajak bolup aýyna hydyr gören pul hydramadyrar diýen bolup görenler bar. Adyrmaz. Şoňuňda durup bilen oglanlar. Turmuş alýan aýlygy maşina almady mümkinçilik berýär. Azgınlyk üçin edýärler parany. Egerde şu tülçüler näme üçin paralylar? Diňe şol 5 tane aşgaratda aýratyn özleri jaýalyp şonu her türlü bir hili taklaýarlar. Maşinalaryny her türlü sowgadan bolup goýýarlar. Ol durmuşy üçin näle ahyry? Ol diňe özüniň bir adan mansız ýaşaýyşyny gurnamak üçin edýär. Şunun biri çörüğümü tapamak ýa-da men öýümde garyplyk diýip paralyan bolsa, onu başy ururum. Siz taýýaňyz hemmesini bırak. Häzir tuturanlaryň hem derki tuturanlaryň. Bir howdan edenek şu haramlyk, dogrymy? Şoň üçin men aýdýan hemişe. Egerde başgalaryň bilen durmuş duruby, oňuşmasaň, resmi tarapdan aýryldy, başga ýerler. Ýöne bir topar maşgalany jaýyňda saklap baryp keýip gonlyk edip bir topar maşgala täladyly edip delil ýetirýär. Bagtly etjek bolsaň bir maşgalany bagtly etmeli. Beýdip ondan oňa tabiýalyk beren bolmaly. El türkmen. Hudaý hemmäge uýandyň anan ýagdamy. Hudaýyna ýanmylsa Hudaý anyp bir haramlyk nämedigini şu aýdýar. Dirkäňiz gözünde görkezler ne harap eden haramlygy. Köpsüne görkezýär mana Qur'an nämedir diýen. Ana etsen etdine dirkäde gözüne görkezýär Allah Taala. Sen haramlyk etdiň ana barana halkyn taňa berip dur diýär. Hiç ýeňden sypmaýaňyz. Egerde Gurban Muradow ýene Weliýew beýlekler olaram dirkä, zawodyň direktori. Etdiler haramlygy, ýaşlygyna da etdiler. Aharyň prokurory ýa-da näşe beýle şu atylşylar. Hemme de ýaş olanlar. 70-nji ýyldan sagly isleýän doglan. 70-nji ýyldan Gurbanow Bagtyar. Anuradow 70-nji ýyldan. Bular näme tek durmuşy 30-32 ýaşlaryna. Ana özüniň durmuşlaryny ketdiler, maşgalatynyň arasynda maskara boldular. Doğun garnaşlaryny maskara etdiler. Näme indi bagtapdym ol şo haramlykdan? Bir 5 günüň lezzetinden. Ýok. Şonu özüňiz düşünip oglanlar. Men size käýeme gelemek. Men şöyle şu Qur'an beýne söz berjek. Dinletin. Halk geçtin. Şu zatları edenlerini. Boynalap aýtdylar. Siz boýlaýyn, şundan sapak edinin. Hiç kime geçiremek men. Baş prokuror bolsun, ornmasarym bolsun, görýänsiňiz. Ornmasarym mana Gurban Muradowym Ali bilen Ali, haramlyk bilen Ali, ana näme gün gördü? Ýaş oglan. Täsine daryp, oğlum. Ondan köp haramlyk. Erwetsat, eger döwlet ýolbaşçy görüşmese, açaçan şunu ýüzüne goýmasa, bastıryp edip gizlese, onu beýleklere başga tapak bolýar. Baş prokuror paralyan bolsa, ol vilayet prokurorunam, ol sülçülerim şoňa görüp durupdyr. Qurban beýdi. İlbilýär, gelen petdehatlar var, şu edýän zatlaryny. Bir iş gozgap, sülçüleň üstünden
Şoň dogan garnaşlaryna seni iýdarlap, barlap, bir zat tapsa çagyryp, ay mene ona mygnaýdym, biljek bolýan şuňar gurulmuş var, mına mygnaýdym, tak bir barylacak, ona ertir goýberer, nädien bolup, şuňaly erkin adamyň ykbalyny özü çözýän ýaly bolýar. Hukuk koruyan idaralaryň edýän işleriň köpüsi. Kanun çözmeli adamyň ykbalyny. Eden günäsi seredilip o günah geçilmeliler. Günahına ceza verilmeli. Emma halal arasında çözülmeli. Halkımız görüp dur adamlar. Kimin halallığını, kimin haramlığını. Bazı siyaset nesirlerine, tiyade kampanyalar, firmalar, öz başta işleyen devlete dakılı değil, telekeçiler, önüm önreyenler, yer eyeleri, emlak eyeleri, emelek eyleyen. Şolarla iş çalışmakta. Hayretin kanun var, şonu layık yerine getirmeli. Siz bolsanız ne şolara tüyürdünüz, şolardan paralayağız. Şoları horlayağız. Onun ama öz mehviyetçikleri var. Onu bunu yaptıracak bolup. Men şu Kurban Bibi'nin edenlerini spravka edip verdiler. Häzir dolunan yani Türkmenistan'da tertip durmalar deyip. Prokurorlarım arası işlerler. İşleyen ama prokurorların arasında. Eğer de kim durmazsa sizin içinizde ya devlet işgärlerinin, devlet yoldaşlarının, içeri işlerin, milli hukukun olur cezasını çekmeli. Şonu birleşip tertibe salar. Ol bizi karşı devlette özü çözen o Türkmenlerin haramlığa yol verilmeliler. O şu sana söz veren gel. Ne mi teklifin var? Ne barlık ettiniz? Bekserdarım, sizin Allah tarafından alıp baryan siyasetini bilen halkımızı kurup bilen garaşsız bir taraf vatanımızı güllep esyen büyük yurda uğurlu. Halkın parahat, eşitli durmuşta yaşama uğruna hakikatten hem tarihi işler amal asılya. Bu olup geçen tarihi işler için Bekserdarım size olan duysancımızın ve minnettarımız çeği yok. Siz bizim başımızın teci. Mehriman serdarım, sizin 20. asırda Türkmen yoldaşlarının kılık kıyafetleri nehir bolmalı hakkında Türkmenistan'ın 16. halk masadını ılan eden pentlerini, sargıtlarını, devletimizin güllemeginin, ösmeginin ve hukuksunun esası olup duruyor. Her bir yolbaşı şol pentlerdeki, sargıtlardaki talapları bozulmagının ahir sonunda kem-kemden ağır cinayeti alıp baryanlığına doğru düşünmeli. Soňky döwürlerde yolbaşı wezipeler diýsen Veli, Gurban Muradov, Saparov we başgalar öz durmuşlaryna gara nefsiniň öňünde durup bilmän haramlyga baş goşup, döwletiň aýratyn hürmetçilerde puluny ogurlanyklar üçin cinayet jogapyna çekilmegi halkyň arasynda kanunyň öňünde hemmäniň deňdigini bu adaletli döwlet gurýanlygymyzy şaýatlyk edýär. Sizin Allah tarapyndan täkim paýgasyny bilen döredilen Türkmenistanyň prokuraturasy öz bolsa milli döwletimiň aýrylmaz bölegidir. Beýikserdarymyz, sizin hukuk goraýan edaralar hakynda hem işelik ünsüňizi atalyk aladaňyz prokuratur edaralarının kanunçylygyň, raýatlaryň hukuklaryny we döwlet bähbetini önamly gorawçysyna öwürdi. Beren kasamlaryna, ýurdumyzyň konstitusiýasyna wefaly prokuratur işgärleri Beýikserdarymyň taryhy maksadyna durmuşy geçirmekde goşýar. Ýöne sürasaksız bolma diýilýär, prokuratur edaralarının käbir işgärleri halkyň bähbetlerini dönükli etdiler. Eden kasamlaryny gödek bozulma we cinayet etmek ýoluna düşdiler. Prokuratur edaralarının işgärleri cinayetçilere aýytly ýagarýarlar. Bu masalaçylyk ýagdaýlary değişik netice çykarýarlar. Öz hatarlaryna dogruçul halal, Beýik Saparmat Türkmen başa onu alyp barýan siýasatyny we para adamlar bilen berki diýerler. Gurbany Atajan we Türkmenistanyň baş prokuror wezipesinde işlemek bilen gulluk bähbetleriniň garşysynda öz gulluk ygtyýarlaryny hyýanatly peýdalanyp betmegi edip, döwletiň kanun bähbetlerini agyr netijeler getirip, öz töwererini hapy işgärler ýygnap, guramaçylykçy jinayetçilik topar döwletip desapdan dilleşip bir näçe telekçiler wezipeli adamlar gorkup olardan aýratyn ulumetçilerde para alyp gelmek ýoly goýupdyr. Prokuratur işgärler nebit gaz, owa hojuluk toplumyna we beýlek pudoklarda geçiren derňew işlerine para alyp, pudoklaryň jogapkar ýolbaşlaryny we işgärler tarapyndan döwlete ýetilen maddi ýan dol ýerine goýdurman, belli bir bölen özleriniň şähsi bähbetleri üçin eýlek gelipdirler. Meselem 2005-nji ýylda Gurban Muradowyň jinaýat işlerden gelýän wagtda Atajan we Türkmen döwlet kançeriniň şol wagtky başçy Weliyewden, onuň kömekçisi Muradowdan, Türkmen we şeňiň gaýtadan işleýän zawodynyň başçy Etenetden aýratyn ulumetçilerde para alypdyr.
para hökmünde oğurlanıp alınan pulların aglawy bölegi Atajanowa gelip gowuşupdyr. Bulardan başga da Atajanow köp ýyllar dowamında işgärlerine sowgat hökmünde para alypdyr. Meselem Döwran Şagylyjew 2004-nji ýylyň garaşdyrlyk aýynda Atajanowyň dowlan günü münasibetli oňa altyndan ýasanan düzüminde gowhar daşlaryndan düzülen monjuk, ýüzük we kulak halka bolan gowhar toplugyny para hökmünde sowgat beripdir. Şeýle hem bahasy 4200 Amerikan dollar bolan gowhar bilegi 2004-nji bir taraply aýynda täze sowgat hökmünde para beripdir. 2005-nji ýylda bolsa Döwran Şagylyjew Türkiýeden iş saparyndan gelende Atajanowa bahasy 1000 Amerikan dollar bolan gowhar gaşly ýüzügi para beripdir. Atajanow özüniň gulluk bähritleriniň gaşyna gulluk ýetýärlerini peýdalanyp, jinaýatçylyk hereketlerini dowam etdirip, Aşgabat şäherine aýyt dukanyň işgärlerini baglagy berip, uzak wagtlap dukan ýapypdyr. Soňra bolsa dukanyň eýesi Nurmat Aýydowdan öz göwsü Orazow Ahmediň arada durmagynda jem 200 000 Amerikan dollaryny para hökmüne alyp, şol onuň ertesi barlygy betetdirip dukany açyp sowda etmäge ruhsat beripdir. Nefsiniň öňünde durup bilmän Atajanow yeňil we haram giýdi üçin ýurdumyň ykdysadyny ulumeçler ziyan ýetirýän, kontrabanda jinaýat edýän adamlara ýardam bermekden gaýtmandyr. Onuň tawşyry bilen giýewsi Orazow Daşowut welaýatynyň Ýazbadnak etranyň ýaşaýysy telekeçi Atanada Mähdi Ýakup bilen gatnaşyk ýoly goýupdyr. Ýagny ol Atajanowyň puluny Aşgabatdan audio, video we kompýuter enjamlaryny satyn alyp Mähdi Ýakup iýeripdir. Ol bolsa öz gelerini şol haýatdary kontraband ýoly bilen çykaryp satyp puluny Orazowyň üstü bilen Atajanowa ýeride uradyp durupdyr. Öz gelerini Atajanow Daşowut welaýatynyň çägine hereket edýän hukuk goraç edaralarynyň Mähdi Ýakup telekeçi işine barlamada dolup edipdir. 5 ýylyň dowamyna hereket eden bu jinaýatçylyk topany döwlet ýetenen diýen öwrüni dolmak üçin Mähdi Ýakubyň bir kanun gazanan pullaryny hasabyna edilen 3 tane dukanyny, 2287 tane audio, video we kompýuter enjamlaryny, 5-7 tane hojalyk haýatlary we Nowruz toý edilen kafesyň tutsawasyna alyndy. Geçirilen detlap deriniň dowamyna Atajanow adalatly kanunymyzyň öňünde haçanna bolsa paş boljagyny bilip, haram ýylan baýlyklaryny girilemeň ýollaryny gözläp eden pysupyjurlygy istaçyldy. Meselem ol 3.754.000 Amerikan dollaryny baş prokuraturyň deriniň müdürlüğiniň öňkü başlygy Ahmedowyň Türkmenawat şäheriniň Kekilif köçetiniň 10-njy aýyna ýaşaýan dowanyň öýüne giriläpdir. Bu pullarym tapylyp tutsawasyna alyndy. Atajanow äger ulumeççödäki dollarlary gyzyl şaýtepleri girilemek üçin durly adamlary gyýdyny, giýewsini, gulluk awtologynyň sürüjesini, bagwany, dogan arnaşlary peýdalandyr. Meselem Atajanowyň özüniň gatnaşmagyna sürüji Beýnýazow onuň berdiňi şäherçesiniň gün ortasynda ýaglylyk ýerine howlusyna agyr paketi gömüpdir. Ertesi Atajanow eden hyzmat üçin oňa gyzyl ýüzük beripdir. Ýaglylyk ýerine 2001-nji ýyldan bäri bagwan bolup işleýän Babaýew we Ataberdiýew Atajanowyň tawşyrymy bilen onuň gyýdy mähriniň gatnaşmagyny 6 ýyllyk durly paketler we gutulary howlynyň durly ýerlerine gömüpdirler. Soňra kawasy demir gapyrjyklar, dollarlar we gyzyl şaýtepler salynıp, daşy kewşelenip gömülüp başlapdyr. Öz howlusyna gömüpmi? Ýaglyk ýerine daşy diýilýär, şu taýda gömüp baýralar. Şolar wagtda gömülüp goýulan zatlar meçhur köpelenne, olar ul paketler we gutulara salyp tejene we başga ýerlere girilemäge uradylypdyr. Meselem 2004-nji ýylyň sanjar aýynda Atajanowyň adamsynyň dogany Ataberdiýewiň öýüne çagyryp, "Seniň öýüňde uly piti gapda Amerikan dollaryny gyzyl şaýtepleri getirerler, gizläp sakla" diýipdir. Netijede Ataberdiýew öz ol zatlar howlusyna 2 ýyl oloý gömüp saklapdyr. Şolar wagtda Atajanow para peşkeşiň hasabyna ýygynan haram pullaryny hasabyny özü hem dogry bilmändir. Meselem onuň howlusyna bagwan bolup işleýän Ataberdiýew we Babaýew 2003-nji ýylda Atajanowyň gömdüren pullarynyň 100 000 Amerikan dollaryny we 2 tane gyzyl teňes oglap alanlar. Onu hiç zat duýmandylar ularda şu alanlardan. Atajanow öýdipetine peýdalan durly jinaýatly ýol berýän dogan gandaşy irgidil himayet berip, olar gowrap gelipdir. Onuň kömegi bilen Tejen etrap polisiýa bölümi jinaýat ataş bölüminiň işe ýerleşdirilen neçekeş ogullygy Meret Atajanow jinaýata garşy görüşmeklerine deregine öýdi hem neçe satýanlar ýardam beripdir. 2000-nji ýylyň bir taraply aýynda Atajanow 16 kilo 720 gram geraýyny Aşgabatda satjak bolan wagt sakladyp, ol jinaýat jogapkärçiligine çekilipdi. Kim satjak bolýar? Ogullygy. Geçirilen detlaplaryň öňünde Atajanow öz dogany Atajanow 100 000 Amerikan dollaryny berenini, ol hem öz gereğine şol pullary neşe alyp satanyny we ýa-da neşe sewdasy bilen meşgulanýan adamlar kardyna götürme berenini ýüze çykarly. Gurwany, şo pulu näme? Pulun bolman satdyrýarmy, näme diýäň?
oğluňa. Gereğini 16 kilosini. Pul yetmesile edip mi? Näme üçin ediýän onu? Näme üçin tattırýan onu? Ya pulun yetenakmy, ya sen bir katı gerek bollumy? Pul. Ya sen bir garipmi? Näme üçin beýdiýän? Özüňe bilýän. Gereğin şol sataýanda da sen onu ýene gömersiň ýerde. Näme üçin etdiň? Bir düşünýärmiň edemdi? Ya sen aklyňdan çaşdyňmy? Kurbanly. Eşdäňmi? Näme üçin onu etdiň beýle? Pul gerek boldumy? Ya senden bir pul doradymy? Ya seni bir gorkuzdumy? Aýdyljakmy? Otur. Aýdyl. Beýle ýagdaýlar prokuratura beýleki işgärleriniň hem türlü jinaýaty ýüz urmagyna getirdi. Ýagny baş prokuratura Derňew müdirligi başlygy bolup işleýän Ahmedow, Türkmennewit döwlet kanseriniň bölüm başlygy Muradow 3 günläp bir hany saklap gorkudyp jinaýat jogapkarçylygyny boşaltmak üçin ondan 20 000 Amerikan dollaryny para aldyr. Şonuň ýalyna ol Türkmenabadyň 20 dokma fabrikasynyň öňkü başlygy Hudaý Kuliýew gorkudyp ondan 130 kysymly awtology, kuwat kysymly awtobus we 76 kvadrat metr polo çölýän parkerdi para alypdyr. 2005-nji ýylyň gorku daýyna Gurbanmatyň eden jinaýatları boýunça geçirilen desatyny dörňüwde Mergenowyň döwlete tawşyran 4 milyon Amerikan dollaryny ucundan Ahmedow, Gurbanow bilen bile her 200 000 Amerikan dollaryny alyp eýletdirler. Şeýle ýol bilen Welifiň jinaýat işi boýunça 2005-nji ýylyň Alparslan aýyny desapy Derňew geçirilende tapylyp döwlete tawşyrylmaly 9 milyon Amerikan dollaryny ucuna şagylyjyp we ýanky ikisi birlikde jem üçüsi her 200 000 Amerikan dollarynyň jem 600 000 Amerikan dollaryny alýarlar. Şonuň ýalam Gurbanow gizläp goýan 2,5 milyon Amerikan dollary we 500 000 euro tapylyp alynanda oň ucundan 100 000 dollar şagylyjyp alyp eýlepdir. Bundan maksada şagylyjyp 2004-nji ýylyň garaşlygy aýynyň 3-nde takminan gece saat 1 töwereginde aşağı çaýanyň Türkmen şahyny uğruna hukuk tertibini goramak boýunça gulluk borçlaryny ýerine ýetirýän toparyň agdalary harby eklerler Jumaýew, Hajiýew, polisiýanyň işgärleri Çariýew we Gurbanow hiç bir täýäpsiz paýşylar aýdyp mertebesini peteldip leytenant Gurbanowyň ýakasyndan tutup gastuny, köýnegini, iliklerini goparyp olaryň saglygy üçin howply bolmadyk zorluk ullanyp jemgyýetde göz görtürän jemgyýet tertibini gödök bolup gurgançylyk edipdir. Mundan başga da şagylyjyp Baş prokuratura Derňew bölüm başlygy wezipetine işlerini gulluk ýetýärlerinden hyýanatly peýdanyp raýatlardan aýratyn ulum etşerde jemi 374.800 Amerikan dollaryny ýerlerinde para alyp gelipdir. Bahtiýar Gurbanow 2000-nji ýyldan bäri baş prokuraturaň aýratyn möhüm işler boýunça ulusylçylyk wezipetine işlerini gulluk ýetýärlerinden hyýanatly peýdalanyp raýatlardan aýratyn ulum etşerde jemi 914.000 Amerikan dollaryny ýerlerinde para alyp gelipdir. Diňe 2005-nji ýylyň dowamyna Gurbanow 684.000 Amerikan dollaryny para alypdyr. Mysal üçin Gurbanow 2004-nji ýylyň magtum olaýyna Saragat Etrap Daýhan bankyny barlan öwrüne hasapçysynyň 50.000 Amerikan dollary. 2004-nji ruhnama aýyna Daşaw döwletiň ýaşaýdy Maşaripowyň jinaýat işi boýunça onuň ogullary bolan Aýbek we Atabekden 50.000 Amerikan dollaryny. 2005-nji ýylyň Sanjar aýyna Täşnedarowyň jinaýat işi boýunça Ukrainanyň Petrogaz Aziya kampaniýasynyň 150.000 Amerikan dollaryny. 2005-nji ýylyň bir taraplyk aýyna Türkiýe Respublikasynyň raýaty dagly metinden jemi 25.000 Amerikan dollary. 2006-njy ýylyň nowruz aýyna Owgastan raýaty muhbirlerden 30.000 Amerikan dollary. 2005-nji ýylyň ruhnama aýyna Telekaçy Kılıçowdan 35.000 Amerikan dollaryny alypdyr. Baş prokuraturaň ykdysadyýat we maliýe urunyna kanunçylyk gözetmek etmek boýunça bölümiň öňkü başlygy Garaýew 2000-nji ýylyň Gorku daýyna meşru wezipede işlemek bilen gulluk wezipelerini hyýanatly peýdalanyp daşaryurt firmalaryndan para alyp olara ýakynyň kömek berip gelipdir. Meselem olar şertnamalaryny bir janyň üstü bilen geçirmege ýardam berýän üçin şertnamanyň umum bahasyndan 1-den 3 götürmeçen ýa-da 10-20 000 Amerikan dollar para alyp gelipdir. Bulardan başga da 2005-nji ýylyň Sanjar aýyna jinaýatçy Täşnedarowyň jinaýat işi boýunça şol Ukraina Petrogaz Aziya kampaniýasynyň alynan Gurbanowyň alan parasyndan ucundan 20 000 dollar parany Garaýew alyp paýlaşypdyr. Derňew işleriň dowamyna Garaýewyň öýünden jem 70 000 Amerikan dollar tapylyp tutugatyna alyndy. Şu jinaýatçy topary Atajan gulluk awtologyny sürjüsi bolup işlen Beýniyaz deňli hem goşulypdyr. Onuň jinaýat etmekde guman edilip prokuratura çağırılan adamları jinaýat jogapkarçylygyny
çygynyň boşatmak barada sülçüler bilen dilleşip ýerlerli para berip almakda arada durup gelipdir. Mundan başga Bayramgelli Gurbanow bereket etrawynyň prokuror wezifesini ýerine ýetirjek bolup işlänne etrawyň bejer guruluş edarasynyň başlygy eten Nurdiýew gorkudyp etrawyň çäklerine bolan ýer titlemede ýetirilen ýan dötmek üçin ýetlenen guruluş garyetlarynyň 6 tonna semendi, 200 litr alifi, 200 litr ak renki, 200 litr kül renki, 500 metr demir burçlary, 80 metr şiveller we 500 metr turgolar we bir näçe kilogram çüý alyp Balkanawat şäherine gurýan ýarlalyk öýüne haşlapdyr. Atajanowanyň ynamdar adamlarynyň biri bolan Ahal welaýatynyň öňkü prokurory Anuradow jogap berýän wezifäni eýlemek bilen gulluk bähwitleriniň garşysynda öz gulluk ygtyýaryny hyýanatly peýdalanyp, betniýetli edip aýratyn uly meçherde para alyp gelipdir. Meselem Anowgalla önümler karhanasynyň direktor Hojaberdiýew her aýda Anuradow 5000 Amerikan dollaryny para berip gelipdir. Haçan Hojaberdiýewiň garşysyna jenaýat iş goýdulanyna Anuradow oňa kömek etjek diýip ýene de 70.000 Amerikan dollaryny para alypdyr. Şonuň ýaly Anuradow Anowgalla kombinatynyň ýaşyk şäherini ýerleşen diýany kabul ediş elewatornyň müdiri Müşrifden 40.000 Amerikan dollaryny, Ahal welaýat gallaýanyň kombinatynyň baş agronom bolup işleýän Maşrifden 10.000 Amerikan dollaryny, Anowgalla önümler karhanasynyň ýolbaşçysynyň biri bolan Ataýewden 70.000 Amerikan dollaryny, 2003-nji ýylyň ruhnama aýyna bolsa welaýatyň Akbuda etrawyna ýerleşen keramzit zawodyna prokurator işgärlerinden düzülen topar barlygy uradyp, wezifesine daýanyp barlygy ahyryna çeni geçirtmän zawodyň başlygy Meredowden jem 10.000 Amerikan dollary para alypdyr. Bulardan başga da Anuradow wezifesine daýanyp Awadan şäheriniň upatakany öňkü başlygy Toyçyeva öz ýaşaýan ruhawat etrawynyň gypçyk owasyna 3 tane we Aşgabat şäherine 1 tane bişen kerpiçden mutçay gurdurypdyr. Haçan 2005-nji ýylda upatakada prokurator tarapyndan uly meçherde ýetmeçilik ýüze çykarylanyna Anuradow Atajanowa aýdyp başga adamlary bastyryp Toyçyeva jenaýat jogapkarysyny boşadypdyr. Ýene bir bellemeler Anuradow öň tejen etrawynyň prokuror wezifesini işlände de bir aýal maşgana bolup öldürmek wagty fakat bilýän üçin bir känç alan ýöne muňa garamadan Atajanowyň howanaryny peýdalanyp gelipdir. Çünki Anuradow bilen Atajanowyň jenaýat topary Anuradowyň 98-nji ýylda Atajanowyň kömekçisi bolup işlän döwründen başlapdyr. Geçirilen detlapy deriňe işleriň dowamyna Atajanowyň öz ýakyn dogan garnaşlarynyň adyny resmileşdirden 13 tane ýaşaýyş öýleri, 2 tane guruluşykda ullanýan dik ýük götürji başly ekrany, 1 tane buldozer, 3 tane daşaýurt ýurdun gymmat bahaly awtology, 2 tane garaşly döwlet arkalyşynyň döwletine öndürilen ýeňil kysymly awtolog, 3 tane traktor, 3.750.000 Amerikan dollary, bir günüň dowamyna 10.000 goly kerpiç öndürilen 1 tane kerpiç zawody, ýüzlerçe tane gymmat bahaly altyn şaý tepleri, 1 tane şaly arastaryan harady, 40 hektar mülk geri, 1710 baş ownyk şahly we 250 baş ýer şahly maly tutulasyna alındy. Türkmenistanyň baş prokuratorynyň deriň müdirligi başlygy wezifesini işleýän Ahmedow diýişli 8 tane ýaşaýyş öýleri, 3 tane ýük awtology, 1 tane yer gazyjy ekskavator, 1 tane buldozer, 1 tane traktor, 2 tane traktoryň tirkegi, 6 tane gymmat bahaly daşaýurt ýeňil awtology, 2 tane awtobusy, onuň agasy Bayramgelli Ahmedowyň ýaşaýan Türkmenawat şäheriniň Kekilif köçüniň 12-nji aýynyň howlusyna içinde gömülük dilen goýulan 754.000 Amerikan dollary, bir näçe daşaýurt mebler, audio video enjamlary, 20 görnüşli agrym 849 gram bolan altyndan ýasalan şaý tepleri, 4 tane kompýuter enjam, 1 hektar meýdany ýerleşen bişen kerpiç öndürilen sehi, 1 tane kafesi, daşaýurt önüm bolan 10 tane sowadyjylar we belek kozul gaýetlary we bir näçe tane guruluş materiallar tutulyp alındy. Türkmenistan baş prokuratorynyň aýratyn möhüm işler boýunça uluslararasy wezifesini işleýän Bahtiyar Gurbanow diýişli 4 tane ýaşaýyş öý, 4 tane ýük awtology, 8 tane daşaýurt ýeňil awtology, 3 tane dürli bolmuşy traktor, 3 tane yer sürüji azal, 1 tane dil 130 kysymly ýangyn söndürüji awtology, onuň ruhawat etrawynyň 4-nji şahsyny gömüp goýan 1.011.000 Amerikan dollaryny we altyn şaý teplerini, 20 hektar mülk ýeri, 1 tane Kyrgyzstan kysymly otbogy tirkew guraly, 1 tane dükany, 440 baş ownyk şahly we 32 baş ýer şahly mallar, 15 tonna şahlaty tutulasyna alındy. Türkmenistanyň baş prokuratorynyň aýratyn möhüm işler boýunça uluslararasy wezifesini işleýän Şagylyçew diýişli 4 tane ýaşaýyş öýleri, 388.000 Amerikan dollary, 1 tane dükany, 1 tane kafesi, 1 tane bazary, 4 tane daşary ýurt ýeňil awtology,
umum bahasy 18 milliard manat töwere bolan satmaga alnyp goýulan hojalyk bu beýle haýatda tutulasyna alındy. Ahal welaýatynyň purkowy wezipesini işleýän Anurazga degişli 5 san ýaşaýyş öýleri, 1 san, 2 san daşaryp ýeňil awtology 18.000 Amerikan dollar tutulap alındy. Aşağı şäheriniň prezident Niyaz Farnak etagyň purkowy wezipesini işleýän Nurgeliýew degişli 2 sany öýi we 23.000 Amerikan dollar ýüze çykaryp tutulasyna alındy. Şu neçeli Atajanowyň we onuň bilen bile jinaýata baş goşanlardan jemi 6.200.000 Amerikan dollary, 36 tan ýaşaýyş öýleri, 25 tan daşaryp ýeňil awtology, 7 tan ýük awtologlary, 18 tan dürli görnüş ow hojalyk guruluşyk tehnikalary bolan Türkiýe gurallary, 2150 tan ownyk şahly we 282 tany ýer şahly mallary we başga birnäçe maddi gymmatly döwletiň haýyryna tutulasyna alındy. Häzirki wagtda bu jinaýat işler eden prokuratura öňkü işler bardy, derňo hereketler dowam edýär. Geçirilen detlaplygyň dowamyna görkezlen jinaýatlary gatnaşygy bolan kanunçylygy bozup, prokuratura işlerini bilen ady bilen bir ýere sygyşmaýan 70 edenlik üçin jemi 14 tane işler eýlen wezipesinden boşadyp prokuratura edaralaryna çykaryldy. Şeýle hem olar hünär derejelerini o hereket edýän kanunlarda prokuratura işleri üçin gözden tutulan ýeňilliklerden we atykmaçlyklardan mahrum edildiler. Prokuratura edaralaryny tütälen üçin haramlardan arasalamak işiminden weýlekem dowam etdirdiler. Prokuratura edaralarynyň öňkü işleri tarapyna edilen bu jinaýatlaryň hemmesini ýüzümizde ýere saldy. İşlerlerimin esasy köpçüligi tarapyndan bir näçe ýylar dowamyna çeken zähmetleri bilen ýetilen beýik serdarmynyň aýdan sag bolsunlaryna prokuratura edaralarynyň awraýyna şek getirildi. Beýik serdarmy, siziň prokuratura edaralarynyň işlerlerine ýokary aýlyk hak zähmet haklaryny bellädiňiz. Dünýäde iň öňde barjy iltimatlar alyp berdiňiz. Nasyp ýaşamagymyz we işlemegimiz üçin ähli zerur şertler döretdiňiz. Iň ýokary derejeli becerilen gulluk otaglary, çağalarymyz üçin häzirki zaman mektep we çağalar bagyny sowat etdiňiz. Din zalmak we saglygymy seretdirmek üçin öňde barjy iltimatlar üçin edilen şifahana gurup berýärsiňiz. Siziň prokuratura işleri hakynda şeýle atalyk aladaňyz suňur minnetdardyr. Siziň watanymyzyň güllap esme uğruna alyp barýan bilen başlangyçlaryňyň durmuşa geçirilmek üçin uzak ýyllara janyňyzyň sag, başynyň dik bolmagyny beýik Allah Taaladan dileýär. Türkmenistan prokuratura edaralarynyň ähli işlerleriň adynyň beýik serdaryny seve eden kasamyda Türkmenistan konstitusiýasyna hemişe ýetgözü we paly boljakdygyna inanylmagy söýledim. Siziň bilen maksatlaryňyz durmuşa geçirilmegine we söýgüli watanymyzyň güllap esmegine ähli bilimimizi, gujur gaýratyny sarp eder. Gerek bolsa şirin janymyz hem gaýrymaz. Soruňyz barmy? Barmy soruňyz? Geç otur. Kur'an-ı geçsen sen näme diýiljek? Eden günälaňa. Ayt, ne eşittin derine oy? Ne hil oldu? Geçirdim. Katrak kurla. Men köp zatları günahım ken. Hem aydanların hem zatı men boylayanlar hiç zat inkar edemem men. Hiç zat diýmäne sözmem yok. Öyle men bekledim size. Bütün sizin halkımıza hem o işgärleri yüzlenýär. Men günahım ötün, bağışlan. Men üstan kıydım ma oğlum yok. Men yetim değil, men yetir. Men halat etin, azatlıktan diýnema. Galan ömrüm sizin siyasetiniz bilen, sizin yolunuz bilen. Halal arası zähmetim bilen yerde pü işlemeni taýyn. Benim beýiklerden bir ýokarda Allah şaktı. Ýurtda siz başla. Ma kömek edebilirsiniz. Başka hiç kim ma kömek edebilmez. Şoň üçin beýiklerden ýaşaşan gaýrat edin, men günäm geçim. Yalvarýan. Men ýygdymam. Ayçasadın mı başka? Günäm geçim. Beýiklerden men galan ömrüm anasy ýerdirmek gelýän ölüme. Ýermek için. Geç otur.
Adamlar çıkış edeceğiniz var mı? Aytacak da adınız var mı? Liyopluk ministri aytacak da adın var mı? Prokuraturanın işgärlerinden aytacak da adınız var mı? Hiç düşünmeyen de adınız var mı? Sorunuz var mı? Hormatly adamlar, eden cinayet işleri Kurban Bey'in geçerdenken, eğer bir mıngali cinayeti bir gün neden bolsa, yalnız neden bolsa, men düşünýän. Men size diyen 3-4 milyon ömrümni salın zayini, men şu wat şehre başyny watıl aylanýan. Şonu berdeninde ki maşini baryan diye koydum. Ulu hayatlı bir iki taş öy var. Hovlusu giden o yöne kalayal edip payet salınıptır. Ben durdum son çünkünne taşınna, orta yaşayan adam bilir gizli olur mal soyup dururlar. Koyun atıp ağaçtan. Ben var soradım. Salamlaştım. Kimin öy değilim. Eyvanlı, ulu, prokuror Kurban Bey'in öy değildir. Sedim çıkarmadım da gittim. Gelip organları verdim. Barlar sotaylardı. Ne edip prokuror özüne şungal öy salıp bilipdir. Kaptınına da içi giden bir jipler dur bir näçe. Barlattırdık. Onunla da bir näçe jaýy vardy. Bir näçe maşinleri var. O jaýy ýyktyrdım. Maşinlerini aldık, siz bilýänsiňiz. Netije çıkarar işler deyip sakladık. Täze jaý verdik. Böyle bir işleyen yani biz başladı. Atsalım geçmek yine şu önkönkulük. Yine de şol ağırlık. Ben aytdım barlar bir yine bir Kurbanı'ya yine bir boluzluklar ediyen yani. Barladılar şol Korku Çeşme Aşıva suunun aptalına daçası var, gruptur. Berdenine de şeyler öy gruptur. Ne jaýdyň sen bana diýdiň jaýyny sataýmasak diýip. Näme jaý? Şahsy birleşdirdim. Şey, Karaltyn mehmanhanadan şunlardan. Karaltyn mehmanhana. Padwaly nädipdir? Adamın oturduğu fark ettiği hem de Duruşuna hali, duruşuna bir otur. Olundu men häkim aýtdym. Bir 5 maşgala. Şonda da yeter bir wagtlar Bekirewede Han Ahmetiň jaýyny aldyk şoňa. Jedaýdan şu. Onka 25 maşgala çağany ýerleşdirdiler. Bagtly gülüp emedi, razy boldy garamaýak. On kelip şoňa dedim diýdim, döner akly aýdyp diýe, Taşar ýurtlarda taýmada gaty bedeglenen, gaty bir döwmäge de gynanýarlar. Taşar ýurtyň ýerine tatayel jaýaljak bolýanlar diýip ýok diýdim men. Türkmenistan garyp däl. Oňal jaý Taşar ýurtda tatarýaly. Tapyn 20 maşgalary şäherde. Göçürün goý ýaşadynlar. Men ona aýdýarym sebäbi Gurbanyň ýene de azyň şonda. Näme şüp edýän, bir ýerek başyna düşdi geçdi. İkinji ýerek näme edýäňini gaýtalap. Har turup soňky wagtlarda dollar ýygnap başladyň. Näme gerek? Ana kakadan telegramma var. Türkmenbaşdan telegramma var öňümde, hatlar. Sen aýranma soň ýazýarlar adamlar. Onun gepine gidip derňäp biziň başga masalamyzyň durmuşyny bozdy, onu bozdy, münkürlük edip günäsi bolmasa da ýygnap, ahyrynda da şu silsileň üstüne para alyp ol bir
imtihana geçişen zaten. Menin pikirimçe, derine devam etsin, bir entek hemmetsel. Emme tarafta dergen yanadan oğluk mancık. Beyle ki şuna takıllı olan, şu ne doğru görkezmelerini esasında haramlı edenler var. Olurum seyredin. Yerlerden tak üst açılmadık, başlanan cinayetleri görseniz lan ediyorlar. Daş oldu. Nertivadan başlığını ay oğruda deyip bana da bir haber verdi bir kilmundan ama. İşinden ayırıp son onu bir yere de öyle yanına getirip dükkanı bir dükkanı sevdadan elinden alıp kırfiskava edip sonum dükkançı edip son üstün mağazinin üstüyle beyazda kırfiskava edilen emlakları satayan borcu. Ne hile adam ben pulu yetmene eden akbı. Sen yetir değil. Sen ol üç şeyden yüzüne geliyorlar ahir. Kurban ver. Sen onu bir düşünüyor mu? Allah hiç kimin gözüne korkutmasın. Çağaları enesinin atasının yüzüne geldiği almarsalar. Ya da doğun kardeşleri. Sen ki şoğa varıptır deyip olur sen tanıyan mı olmalı ondan? Ben hayran alayan şu alayan yığınayan zattan dedi. Entek 6 milyon 200 bin bir bölücüğü. Gömüler entek anırtı ertiyor görkezmelerinin. Yönü entek tapan da. Kaytar. Şu at tövbeden bolsan kaytar niyeti gömen zattan bilýän bolsan barını kaytar. Yeni tapsalar, onda sen günahın yine köpeler. Seni birleşin, iderleyen yok, birleşin, sana şikayet ettirecek bolýan yok. Bar zadın kaytar. Oğurlan zatlarını diýen men. Nahak alan paralarını. Kaytar ana sonunda sana anan arasılasa. Anan bilecek gal ahir sana bu at. Sena bir adam şulara aytmadın niyetidigini. Bular sen her gömüp koyan pulluğunu tapıştırıp yor özleri. Onun şayadı sen maşgalan. Adam yeğam sen yüzüne geliyor. Şopurun yüzüne geliyor. Öyde tutan hakkını tutan işyerlen yüzüne geliyor. Bir özün berde prokuratura özüne şagirt eden adamla yüzüne geliyor. Olur ama diyor. Şu Ahmet'i gondukta neyse eline veripsin 3 milyon 700 bin. Öğren eline verip var boku yığsız deyipsin. Ol yüzüne gelip dura sen. İlke boyun almadın diyer ma oğlunda son boyun alıp yüzüne gelenlerden boyun alayan. Sonuçta sen öğren kömök verip derin o açanladın yok. Kömök edin ha. Sonra bunlar seyreder özleri. Ben düşünemek. 41 tane üy. Özün üy allık zat edip hakimliğe geçir deyip görmen karar hakimlik karar edip ol karamayaklara götürülen üylerde paylap ber senin bolsan 41 tane üy. Ne bir şey bolýan? 25 tane yeňil avtologları. Sen onu konfiskava edeni özüň unutup bersin. 11 tane ulu yüklogları. Ben daha aydamak bir altın sayfepler alanlarını, onun sani yok. Hali sayfepler en kımmat konfiskovanını Kurban Rasılardan beyleklerden onun içini taylap özün alpına. Ben bilemem neyim şu gerek sana 30 tane garnitur. Neyime gerek sana şu? Aç gözlüğünde mene hayran alayan beyle 30.500 bedre. O neyim şey var ya? Onu neyim şey? Bildiğin bu neyim şey var ya onu? Bedreni nasıl yaptın bunu? 30.000 bedreni. Ya öyle zat buldu oluyor basıp atıyorum. Burada peyda ulanıp mı onu ya ulanma onu? Yani bedre. 30.000 yarım neye göre şuna bedre? Ya sağ değil. Ya sağ olsa 30 yarım bedre neye bir şey öyle yeter. Hey. 2150 tane koyun.
öz adyna. 2001 oyun. Ol men konfiskawat etdim, aldım, aýyňa tapşyrdım, muňa tapşyrdım, mesçide tapşyrdım, Türkmen mahallarına tapşyrmaýlar diýip, soň gerek maňa diýär, olar ýitýär diýär. Bolýar tapşyrmaň ana Türkmen Başfonduna tapşyryp, ýöne hasaba diýerdim diýen. Tagam barman 280 tane ýyl saklamaly. Zatlaryň hemmesi Qurban tag adam etmeýär, prokuror bolup hemme adyň bar, hemme hormatyň bardy. Halk görýän eken. Ýene krediýan bütün kanun boýunça prokuraturan öz çözmeli meseleleri. Prezident giýini edip dergowdan boşadyp bilmez. Hiç adam etmeliler onu. Günah ettinmi? Günahını götür. Şoň üçin Gurbany dergow dowam ettin. Gaýtar ýene alandatlaň bolsa, bergileňi ber. Egerde hemme zady gaýtaryp berseň, halallygyny bildirseň, asiyapda turuver. Ýöne bergileňi ber. Sen dergow turka haraplaş. Eden haram işleň bilen. Onu ne prokuratura, Milli Hukukçuluk Ministrleri, İçeri İşler Ministri üçüsi dergow üçleri toporunu düstürler, ýene de seredin. Ahir kutorundan neticesi boyunca günahyny kesitler. To bolýarmy şol? Şo dogry bolýarmy? Kaziýet tenem gir, adalata birsin. Senin tullu ağıl tenem gir sebäpsiz hemme bile işlediňiz. Bu koryanlar hiç ýerde gepi gelmesin, sözü yetmesin. Alan teknikalar, traktorlar, beýlekleri onu özüňiziň hoşalyklygyňyz bar. Şolara geçirin, ýöne hata ýöredin, karary prezidentiň golu bilen kararyny taýinlan. Hiç ýerde karanlyk bolup, biri köpally, birine hakally, hatapda bolsun ol emlaklar. Kuwannuk Ahmedow, Döwran Sagyryjew, Nurjamal Garaýwan, Bahtyar Urwanow, Bayram Urwanow, Agazan Ataýew, Toýly Teýidow. Hemem Annuradow. Laňa benden işlerini derine berin. Kanun boýunça derine hiç kim geçirimli etmeliler. Bunlar uly. Ondan bildirilip prokuraturada adamlar ıkbalını analandan soň şunlar haramlyk eden taňlar olara cezasyny çekmeli kanun esasında subutnamasy bilen. Subutnamasy bolmasa zat diýmän. Daha korlamak. Ol güvenlileri peredavattakly. Boşadyň, üstüne şo tirek aňryk akiden getiren şolar bakın. Başga sen ýollaşy boldun, sen nämes boldun diýip ol barny bir tarafa netmän. Men haýş edýän hemmeňize sapak bolsun ey adamlar. Bu dünýede pullun, mallan aç gözleri doymak ýok. Ol pokora kapsyny beýaşdançyk toğu bilen, bir döwüm çöregi bilen, ýa-da bir bagy öýünü bilen bakanyny gowurmazy edip, zat edip, azat erkin özüni duýup, arkaýyn ýatyp durup, balýaly şapyrdatyp, şonu çaý bilen gowurmazygyny, gapynak üzümünden kişmişçigini ýaşar. Lezzet alar dünýede. Aydın saatler, teatra gider, boş wagtlary. Öz işini, çağalarına seyreder, erkin ýaşar. Ol iň bagtly adam. Emma bir haramlygy elin degenseň, şol haramlykdan ondan aýrylyp bilmän, şoňa bagly bolup, soň şäherlik adam tapynsaň, şäherlik adamam sen bilen bagly bolup, bir-biriňizden gorkup, biri satar, biri satmaz diýip, ýene de haramlyga gidersiňiz. Olam sana şert koyar. Sen ýene de men bilen haramlyk etmeseň men seni sataryn diýip. Şoň Allah'tır adamyny iňildiýärem, öldürýärem. Ruhtaýdan pereldiyarım. Hadam meter hukuk koruyan idaralarına.
Adan adamın tanımak kıyınlar yüzüne seyretsen bir ona kâr versen üçe utledip bileceklerini. Ol bir 3 ayda yem yüzü gözü ütkiye. Boynu yoğunu ya. Eğer dol haramlığı isleyen olsa. Haramlığı ediyen olsa. Haram değil adam sol horulacağına yengileceğine gederiyor. Hemmeğinden ben Türkmenin mer oğulları olmalı, gıylar olmalı da isleyen. Sol haramlık size büyük götür yokmaz. Siz şuyun hadem meter. Sol eğer haramlık edeyseniz sol haramlık siz tutsun. Haramlık etmeyin. Vatanımıza olup yine 5-10 yıl parahat ağzı yaşap rahmet çeksek devletimiz büyük götür özgürür. Görüyen bulup geçen zatları, hurriyen zatları, edilen işleri, ol ummatı işler, kurulan demir yolları, nedir dünya hayran, nedir ki hurriyen köylü ortamı, neft gazı, tezi binalar hurriyen, maşin oluşuğuna, elektrik stansiyalarda, hem yerde cay oluşuğuna, adamlar hali adayı olunup var ya. Ol görün kalhozçuyun, bir kalhozçuyun oyuna varın o vaydinizde. 2-3 maşini var kapsınlar. Yengil maşina var var, toy maşina oğurlana ol. Şu önümden satya, yer alıyor, hektarda işleye. Tağı dolan püstayda işleyebilmeseniz gidin yer alın 5-10 hektar. İşler şu taydan arasında şu der döküp alsanız. Ha bu tayda işleyecek olan bu tayda işleyen, bu tayda halal işleyen beydi. Halk korlap. Hiç düşünülemez. Öz Türkmen halkını ya da Türkmenistan'ı adamını başkaları horlap, bayacak bolyan ya da şondan bir reddet görüyen. Men gözümden giderak gözümündeki prokurorun bana diyen adını. Basardık seni eğer de şu aşık olsa deyip. O başka gözüne zat görünen adam. 67. yıl. Son bir soruşturdum neyde şu deyip. Marda bir evde şu garraptırını işleydiler, arada o hadır olunamına. İşleversin deyip, Huday tutar. Men kanımda odurlar marşı. Haramla karşı görüşmek. Men freşçilmay diyem. Yolum Kurban Bey'i kabinet mecliste çıkışlarını adımda dinlediler. Ediyen işi başkaları eken olmalısa yana söz bilen çıkışa gören. Öyle ahir sordum men. Kurban Bey sen yekece edek tuştun mu Kurban Muradov filan ya da Saparov filan ya da Şeyh Muradov filan ya da Veliyev filan. Şunlar ulu yolbaşı cinayetkarlar. Düşman yekeceden uğraşmanlar. O siz sülçüler, siz özünüz seyrediyen, ona yazıp beriyeniz olam ondan öz adından şehittim deyip fırla otuyor. Menem bunu anlam doğrusuna ettim. O heyen bir prokuror olma, eğer de öyle yekece cinayetçiyle uğraşması devlet yollaşırıp olup verenlerden. Yani şüphen şunlar da dediyen. O sürüyü veriyor, sülçüler diye veriyor. Sonra vaka öz sülçülerini koyup. O tiyar verilmeyen yollarını ulanıp. Belgelerden geleceğiz, şu hatabalın konfiskavat edilen zatlar. Hem biri hat üstünden olsun. Sonra dergemek, bağırlamak, birinin üstüne atmak neyim şüphe artı yok. O kadar sayılar da kımmat zatlar alanıdır. Öy dokup. Yanadan yeni oraya kaytalayan öy dokmayani kadar ediyor. Öy dokmayan. Eğer dökecek olsanız yadınızda olsa 3 yıl bunu ne ayttım ben. Kanununa yazılı. Yaşlılar Sovyeti, hakim yerli, vilayetinki. 5 etraftaki kuruma kol çeksin. Lalıştınlar. Son öyünne son haramlık dağıtlan varını suud ediyenmedi, sondan son döküp başlan. Bu olsa baş günahkarı döküyor, ondan sonra ehl kardeşlerden döküştürüyor. Var ol kardeşlerden tapılanlar var. Yani beydi kanunun çıkarın kanunu ondan edin. Bir kanun etmeyin. Oturun. Adamlar
gururun gowy däl. Şöyle men gelip senin araňyza aýtmasam men ýetülmem. Öz pikirimi, öz döwlet siýasatymda berýän baham eşitdiňiz. Cinayet etdimi çekdim cezasyny. Dergaň şunu men size kanuny bozuň diýemek. Kurban ýeňeden dergaň ýene-de netije boýunça da cezasyn ber. Ol ýeňillik boşatmak diýen zat bolmaz muňaly ceza. Ol birinji ýolla şeňeden zatlary günah geçmek bolmaz. Oňaly. Pensiya adam bolmaz bundan soň. Pensiya diýip ilki aýramyzda karar çykyrdyk, pensiýa berelim diýip. Cinayet edilip pensiya bolmaz. Dogrymy? Gaýet. Oturun. Beýleki ýaş oglonlary. Hemme ýaş oglonlar, ol ulu günah edenler, şu ulu derejä ýetip Türkmenistan boýunça baş tülçü bolup, beýleki bölüm müdürleri, dergä ýolbaşçylary, bular hem cezasyny aldylar, eden günahlar boýunça. Otursunlar, amnistiýanyň taýlan Türkmenistan boýunça 15 ýyllyk garaşlygymyň toýu gelýär. Şo toýu hem mäňem agy berje. Arasda cinayetler azaldyp, açylan cinayetler wagtynda derňäp wagtynda kaýetini geçirip. Hemem günahyny özü tövbe eden, etlat jebir çekip azatlıktan mahrum bolanlary cinayetde boşadylýar. Onu size tavsiýan hukuk koruyan edara ýolbaşçylary öz iş ýerlerinden kesitlen kimiň näçe ýyl oturandy, kimiň näçe ýöne ondan peýda görüp berenler bar. Ýa-ki amnistiýa çürýänlerden hem sizin araňyzda hukuk koruyan edaralar arasynda aşagyryklarda. Onu göze aslına salyň beýtmän. Arasda bolsun emmesi. Hormatly adamlar soraňyz barmy? 15 ýyllygy munasyp garşalar mı? Hiç bir haramly etmän, haramlyga ýol bermän. Prokuraturaň adyny ýokary beýik götürüp, garaşdy döwletde. Kurban ýerde şeýle maslahat berýän dogry diýäsmi? Derňedenler geçirmäge meniň hakym ýok hiç kimi. Ceza berilenden soň günahyny edip men geçirmäge hakym bar. Şöyle kanuny bozulsa cezasyny berip, soňandan görüverim. Eger özüňiz tekligiňiz bolan magaýdy kabul etmeden etmesem söňkülüğüne galar. Şol özüniň öden cezasyna özüniň berýän bahasy, özüniň eden günälerini näzip aýan edip, haramlyklaryny, pullary, emlägi, gömellerini ben tavsiýedin, ondan soň siz teklif edersiniz. Häzirlikçe derňä o esasında da kanuny karyete geçirin, karyete kararını kabul eder. Soruňuzam adamlar. Men size sünwardy diýen, agyr gurrun, ýöne götürün, gıýbat etmäň, işläň. Türkmenistanda awyrlyk erkin höküm sürýärkä, siz şol tarapdary bolmaly, şol gurrunamaly. Hemme sünwardy diýen, sag bolun.